Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 16. iyun 2022 ýylyň hepdeniň penşenbe güni. Biz şu gün Cuma saparı gollap çykyş edýär. Şuňky çykyşymyzda Demokratik Platforma, Türkmenistanyň opozisiýasynyň Demokratik Platformasy Cuma sapar aktivisti gollap ine şu ýerde ýygnanan aktivistler, ýolbaşçylar, şu ýerdäki adamlar Cuma sapary gollap öz sözlerini, yani gollap sözlerini aýdyrlar. Egerde kim efire goşuljak bolsa, şol Cuma sapary gollap çykyş etjek bolsa, siz biziň bilen ýani şu çatda ýazyp bilersiňiz. Şu çadyň esasyna da biz sizi günü efire alıp, ýani sizin mümkinçiligiňiz görä. Hormatly vatandaşlar, men birinji sözü ine bizim vatandaşymyz Musa geçirýän. Musa, siz kıyın görmeseňiz, şu Cuma sapar barada düýeji bilen bir näçe efir etdiňiz. Şol Cuma sapar barada bir söz diýseňiz, ýani bizim vatandaşlarymyz biler ýaly kim Cuma sapar Türkmenistanyň opozisiýasyna näil kömekler etdi, näil aktivist bolup işledi. Şu barada bir gysgaça aýtdyňyz. Sag bolun. Cuma saparda da baýy aktivistlerin iň ökte aktivistlerin biridi. Doğru aýtsam ilkinji videolarını görende şol Cuma saparynyň videosunu gördüm. Şol bilen gyzyklanyp ondan belki siyasi meydançada çykýan adamlary görüp başladym da. İlkinji şol ruhlandyran adam Cuma sapar. Sag bolun. Musa, sağ olun aydınlığın için indi men sözi ine Mirala berýän Miraly Garawumly. Salam, hoş geldiňiz bizim platformamyza. Siz Cuma sapary bilen köpden bäri tanışyp İstanbulda işläp protestler çykyp köpden bäri ýani hereket edýärdiňiz. Siz men bir aýtjak dadyňyz Cuma sapary gollap sözleriniz bolsa ine aýdyp bilersiňiz. Cuma sapary dädewaý gatygowy tanaýar. Salam aleyküm izleyijiler. Cuma sapar dädewaý gatygowy tanaýar. Bir wagtlara Özbekistanyň territoriýasy bolup duran territoriýa Türkmenistanyňky bolup şol obada ýaşap beren, soň Özbekistanyň territoriýasyna düşüp galyp Garagylpakistan territoriýada ýaşap beren türkmen köpçülik türkmenleriň biridir. Ve diline getirýän Özbekistan hökümetiniň alyp barýan vicdansız siyasetini Garagylpakistana karşı gurulaýardy. Türkmenler üçin hem can atýardy. Türkmenistanly aktivistleriň arasynda hem işe gezýärdi. Tüveleme haçan görmezen eli täretli, namazy yerine täret yerine söz gep tapar ýerler. Ve şol oglanyň da düşünüşleri, garaýyşlary bir janep juwan açyk hakykatdanam Musanyň aýtýaly gatkan oglan gyýza hem nemede bolandyr, öňdeçik hem bolandyr berin. Ýöne munyň Türkiye hökümetinden beýlip ogurlanyp alyp gidilenýäli. Gizli şekilde alyp gidilenýäli Türkiye hökümetiniň munyň Özbekistanyň spesslujbalaryna bermesi ki billerimize göre 2020-nji ýyldaky wakalardan soň Cuma sapara bizim grajdanymyz däl diýen hat berdi Özbegistan bir wagtlar. Özbegistanyň grajdanyny däl ýene näme diýip pasportun falşy bolupdy diýip şol YouTube'da da aýdýady hem mediada aýdýady. Indi bugünkü günde muny Özbegistanyň KGB'si ýa-da beýlekleri alyp gidip maksatlary näme, niýetleri näme? Diýmek bular aslında bulara akidip ýene-de öldürmekmi, halkyň gözüni gorkuzmakmy? Özbegistanyň halky конечно gatağzy bir. Putinin gorkan böleklerinden biridir Özbegistanyň halky. Ýöne Garagylpakistan bilen Özbegistanda beýle zatlar etmezligine Özbegistan hökümetiniň mesela durnukly başka tarapdan seyretmegine böyle ağır statyalar bilen hem aýyplanmajakdygyny, boşadyljakdygyny näme sebäbi Özbegistan Ukraina karşı başlanan hareketlerine birinci açıp biz Russiýada galdamaýasydy. Bugün oza Cuma sapar dädewaý ýaly azatlyk üçin görüşýän aktivistler ağır statyalar, terrorizmler, ýene bir zatlar men o çağanyň towuk soýandan göremek mysal üçin şey diýäň. Şonuň üçin Özbekistan hökümetiniň bärde edäjek bir gumanly reşeniýalarynyň biri Cuma sapara azatlyk bermekdir. Sağ olun. Musa, hormatly vatandaşlar, bilşiňiz ýaly Cuma sapar Dädebaýew
Türkmenistan'ın opozisiyasına ul kömekler etdi. Ol İstanbul'da bizim hemme protestlarına da katnaştı. Men özüm gowutan yani men İstanbul'a baranda Dur Sultan meselesine baranda şo ýerde biz ýanky mazarçyga çykdyk. Şo ýere gelip ayetleri okap, düşündürüp köp zatlar etdi. Ondan soňra ine nimede Türkiýede ýürütürleşdirilen adam hukugyny goraýan gurumlar tapyp olar bilen işleşip Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň, Kazakstanyň problemalaryny şo ýerde çykyş edip aýdyp gaty gasman oglum. Şonuň üçin biz hemmemiz Cuma Sapar Dädebaýyň azatlygyny talap edýär. Biz Özbegistan hökümetinden talap edýär adalatly we konstitusiýanyň esasyna Cuma Saparyň haklaryny gorap karar çıkarmak. Erti Cuma Saparyň kadiyeti bolýar, kadiyet işi bolýar, şu kadiyet işinde netijesi çıkarlar. Yanvar aýyndan bäri ugurlanyp, Türkiýeden ugurlanyp, ýanky Özbegistana getirilip, gizlin ýagdaýda saklap, şonu ýanky derine geçirdiler. Hiç hili maglumatlar bermän. Bizim pikirimizçe, bizim ýani katap edişmişçe, Dädebaýew Cuma Saparyň haklary bozuldy. Şonuň üçin biz Türk Özbek hökümetinden talap edýär. Cuma Sapar Dädebaýewiň haklaryny bozman, şonuň kadiyet işini adalatly sereder ýaly. Men indiki sözi bizim ýazyjymyz, hormatlanýan şahyrymyz Akbet Saparaga geçirýän jurnalist hem şo wagtda da opozisiýa kömek edip berýän bir topar ideýalary opozisiýa bilen ýa aralyp maslahatlaşýan köpden märi türkmen diktator hökümine karşı görüşüp gelýän ýazyjymyz Akbet Saparaga. Söz sizden. Salam aleykum. Wa aleykum, köp sag bolun. Men Cuma Sapar Dädebaýewi şeýle gaýwany tanaýan internetiň üstü bilen ol umuman gaty batyr oglan batyr etnik türkmen ol Cuma Sapar Garagalpakistanyna doglan Garagalpakistanyna doglan şuňam ol resmi suratda Özbegistanyň grajdaniny bolýar. Cuma Sapar ýaşlykdan halkyň hukuklaryny goramak üçin elinden gelenini eden adam. Ýöne totalitar döwletlerde bolşy ýaly ol bir topar dudaklara düşüpdir. Çylşyrymly ýagdaýlary başdan geçiripdir. Ol dudaklara düşmegem, şeýle çylşyrymly wakalara uçuramagam Cuma Saparyň bir ýaş oglunyň öz günäsi däl. Oň başyndan ýenen bir agyr synaw. Şol synawlardan ol çıkıp bilipdir, Türkiýe'ye gelipdir. Hem de Türkiýede açyk öz pikirini meýalim edip bir näçe ýyl görüşdi. Soňky döwürlerde ol esasan türkmen rejiminiň garşysyna çykyş edýärdi. Egerde Özbegistan onu ugurlap äkitmedik bolsa, şu maskaraçylyga ýüz urmadyk bolsa, onu belki de Cuma Sapar Dädebaýew mundan beýlek diňe Türkmenistanyň anti-Türkmen rejiminiň garşysyna çykyş ederdi. Ýöne Cuma Sapar Dädebaýew şu ýylyň 11-nji 12-nji ýanwaryna Türk polisiniň jandarmeriýasynyň kömegi bilen ogurlap äkidip bir adam gaçakçylygyna ýüzürüp Özbegistan gaty ýalňyş iş etdi. Sebäbi özbekler bilen türkmenliň arasyna şeýle alagözlük bolmasa ýaşy. Biziň geçmişimizde türkmenler bilen özbekleriň arasyna odal ulu uruşlar bolupdyr. Gaty aýylgans uruşlar bolupdyr. Inni şol zatlardan sapak almak gerek, hem de biziň bugünimizi hem geljegimizi ulaşdyrmaly. Cuma Sapar ýaly batyr türkmenler Türkmene de gerek, Özbege de gerek. Sebäbi Orta Aziýa halklarynyň başyna häzir muny ýagdaý görkezýär, gaty uly synaglar dur. Basym özbekler, türkmenler, täjikler hemmemiz bilelikde öz garaşdyrlygymyzy goramaly bolmamyz ähtimaldyr. Şolar ýaly aýylgan synaglar başyndan iýnenne halkyň Cuma Sapar Dädebaýew ýaly batyr adamlar gerek bolýar. Bu wagt rejime yaranjanglyk edip Cuma Sapary ogurlamaga kömek eden adamlar ýitirim bolar gider, olar tapmarsyňyz gadyrly özbek gardaşlar. Emma Cuma Sapar eline ýara galyp gerek bolsa ertirki gün Özbegistanyň başyndan agyr günler iýnenne, hop iýnenne Özbegistanam gorar grajdanin hökmünde, Türkmenistanam gorar.
Şoň üçin men şu taýda özbek häkimetlerinden bir zady haýyş etmekçi. Siz Juma Sapar Diýadabaýewiň ýaş oglunyny gözeňinde tutun. Adam ýaşka dille gaty käte ýiti sözleri ulanýandyr. Hatta ona ekstremistik sözler diýsem bolar, ýa bolmasa ýene de şoň ýaly bir baha bermem bolar. Ýöne adam diňe dille bir zady aýdanny oňa mysal üçin aýdaly agyr günäleri ýönkemek aýyp bolar. Sizin häzirki biziň gulagymyzda degişi ýaly agyr günäleri ýönkejek bolýan bolsaňyz, şol günäleri ýönkemek üçin hökman adamyň bir gurumaçylykly hereketde bolmagy gerek, eline yara galmagy gerek. Emma Juma Sapar Diýadabaýew eline yara galan adam däl. Ol namazly, oradaly bir päkize adam. Oň pikiri, niýetem päkize. Oň bir ütgeşik talabam ýok. Oň edýän talaby şuun biziň köpüýmizde bar. Eger şu talaplary etmek bolmaýan bolsa ýadyňyzda saklaň. Özbekistan häzir öz başyna döwlet bolup bilmezdi. Özbekistan näme üçin öz başyna döwlet boldy? Näme üçin Türkmenistan öz başyna döwlet boldy? Juma Sapar ýaly adamlaryň mundan bir 30-35 ýyl öň iň gaýratly adamlaryň Özbekistanyň garaşdyrlygyny talap eden üçin hem de şoňa gaýratlary çatyp Özbekistanyň garaşdyrlygyny ýylan eden üçin öz başdak boldy. Bugun egerde Juma Sapar Garagalpak halkynyň, Türkmen halkynyň hak hukugyny goraýan bolsa, şonu Özbekistanyň garşysyna diýip düşünmeň. Şol biziň hemmemize gerek. Hatta şonu tutup ogurlak gaýdan adamlara da gerek. Ýöne olar häzir pul üçin prezidentiň mi ýa bolmasa Özbekistanyň hukuk goraýjy organlaryna yaranjanlyk edip näme etdiýseňiz eder, emma ýankaýdyşym ýaly ertirki gün Özbekistanyň başyndan agyr günine şu adamlar tapmarsyňyz. Emma Juma Sapar ýaly adamlar size gaty gerek bolar. Şoň üçin siz oň janyny goraň, hem de şoňa nähak günä ýüklemäň. Başarsaňyz boşadyň. Ana şonu Özbek bilen Türkmeniň geljegine zeper ýetirmersiňiz. Sağ olun, insert dinleýäňiz üçin. Sağ olun, Akbel Sapar aga. Hormatly vatandaşlar, men rus diline de aýdyp geçmesem bolmaýar. Bizi halkary gurumlar görýär. Bizi bir topor döwletleri de ýürütülüşdiren adamlar görýär. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые граждане Узбекистана, Киргизии, Таджикистана, Казахстана. Как вы знаете, в январе 2022 года незаконно и подло был похищен с Турции гражданин Узбекистана Juma Sapar Diýadabaýew. Juma Sapar Diýadabaýew – гражданский активист Средней Азии. Он выступал в Стамбуле в поддержку активистов Туркменистана, Узбекистана, Киргизстана, Таджикистана, Казахстана. Он вел борьбу за свободу этих народов, за свободу от диктаторских режимов вот в этих странах. Поэтому в январе 2022 года незаконно, никого не предупредив, его похитили с мечети, забрали турецкие власти и передали узбекским властям. Узбекистан с января месяца по сегодняшний день проводил расследование в закрытом режиме через свои спецслужбы. И завтра состоится его судебный процесс, где будет решаться судьба этого гражданского активиста, который боролся за все страны Центральной Азии. Давайте поддержим Juma Sapara Diýadabaýewa, который не побоялся взять все риски на себя, на свою семью и боролся за нашу свободу. Поэтому мы требуем от узбекских властей справедливого рассмотрения его дела и освобождения, немедленного освобождения Juma Sapara Diýadabaýewa. Уважаемые граждане, я хотел бы слово передать нашей активистке из Америки Нурчан. Нурчан, пожалуйста, вам слово. Здравствуйте, Нурчан. Здравствуйте. По-русски говорить или по-туркменски? По-русски говорите. Хорошо. Товарищи, что хочу сказать, я также его знаю по онлайн, но парень Juma Sapar Diýadabaýew очень активный
активный был членом нашего общества. Он очень справедливый парень и гордый. Он все время боролся не только, как говорится, за себя или за ну и со всеми ребятами он выступал. И Афганистан, Узбекистан, Кыргызстан. Ну, где бы ни был, везде он был первым лидером. И его обвиняют в экстремизме, сепаратизме. Никакой он не сепаратист, никакой не экстремист. У него на руках оружия нет, ничего нет. Он всегда своими красноречивыми словами всегда всех убеждал и созывал, призывал и пользовался большим уважением среди всех активистов. Он боролся только за честность и за правду. Мы требуем от узбекского государства освобождения Дедебаева Джума Сапара. И очень просим и требуем также. Все, что хочу сказать. Спасибо большое, Нурчан. Это была наша активистка демократической платформы Туркменистана. Как вы знаете, демократическая платформа Туркменистана объединяет очень много движений и простых граждан Туркменистана, гражданских активистов. Я хочу слово предоставить нашему блогеру, нашему активисту, нашему активному участнику нашей оппозиционной борьбы против диктаторского режима Туркменистана Фархаду Дурдыеву. Я немного хотел бы рассказать о Фархаде Дурдыеве. Фархад Дурдыев не останавливая ни один день, борется каждый день с этим диктаторским режимом. Он проводит свои расследования, он поясняет, просвещает наших граждан, он активно участвует во всех конференциях, совещаниях и собраниях. Он проводит закрытые, открытые зумы, он максимально работает. Он сегодня занимается вопросами санкций по Туркменистану и другими вопросами. Поэтому я хотел бы обязательно слово дать Фархаду Дурдыеву и послушать его поддержку Джума Сапара Дедебаева. Фархад Дурдыев, Джума Сапар Дедебаева много выступал в Стамбуле на протестах, на митингах, на маршах. Поэтому слово предоставляется Фархаду Дурдыеву. Фархад, söz sizden ayırıyorum. Birinciden emmeğinize selamun aleyküm. Söz vereniniz için hem sağ olun. Cuma Sapar hakkında ayda otursan, Cuma Sapar diyenin bir ulu tomluk kitap men gözümde. Cuma Sapar bilenken biz bile kaldıkken bir görüşümüzü bile alıp bardık da ikimiz. Ol okalmadık bir kitap, ol Cuma Sapar'ın bugüneçe eden işi şu Cuma Sapar hakkında kitabın girişinden tayet gitti de. Ol entayetçe işi gatken. Cuma Sapar diyende onu köpüsü pasportu Özbek zat diye de yöne pasportları Türkmen olup öz hak hukukunu talep edip bilmeyen 100.000 Türkmenin yerinde durup bilecek yekece Cuma Sapar'dır. Ben şu köp zatlar bilen emettik. Yekece telefon açıp can edip ağam protesta var diysem gönü geliyat da şola olan. Komentaryalarda ya başka zatta yazyadılar, aytyadılar, ağam bizim çıkarız, eyderiz, beyderiz, yana şu protesta günü yekecesem görünen okuyunu Cuma Sapar geliyordu. Cuma Sapar bilen 2 olup çıkıp eden protestalarımızdan var. Hiç kim gelmedik yerinde. Yani Cuma Sapar şeyle bir adamdı da onu yani men düşünüp bilmem halal ol hiç zattan nemetmeyedi da Cuma Sapar'a bir hatta bir YouTube kanalında bir pul işleyen nemesini AdSense'ını bir açaydıysam yok neyim men gerek değil men Allah'a veriyor diyedi. Şu özü gülçülükte işleyedi günlük 120 TL'den. Şu pulam yol kreye diyedi protesto için. Ol Cuma Sapar için dine Türkmen ya Özbek ya Kazak değil onun için Müslüman halkları bir yerde kösenyan olsa şon protestasında birinci Katar'da Cuma Sapar'ı görüp biliyorduk. Nirde olsa dine ön Katar'da geziydi. Cuma Sapar olmalı dese olan şu taydan şu Zoom'da da beni özme metek acelen efir ettim olam yakında çıkar. Şu yerden men yüzlenecek Cuma Sapar'a ilkinci yenişimizi kazanan ilkinci günümüz
özüm Qaraqalpastana barıp men şunu maşgalası bilen Türkmenistana getirip birinjilan katarında eline Türkmen grajdanstwany berip gahrman medal takjaktığımıza söz berýän. Men başka kän zat diýip bilemok, sebäbi o hakda gürlemek uje gürlejek bolsaň o hakda yani biz paşty 6 ay bile gezdik. Onun için gürrüň etmek üçin hem 6 ay wagt gerek. Sağ olun söz bereniňiz. Sağ olun Farhat. Gaty dogry diýdiňiz. Cuma tapar yürekli adam tüýür we hakyky grajdan aktivisti. Şol adam diňe Özbekistanyňky, diňe Türkmenistanyňky däle, Täjikistan, Kyrgyzstan, Gazakystan, Afganistan, Iran, Siriýa şu bir ýerde adamlar közenýän bolsa protestlara gidip şonu goldaýarlar. Şunu terörist hökmünde görkezmek Özbekistana gaty bir maskaraçylyk. Özbekistanyň häkimeti şunu terörist bolup görkezse, onu öz taryhyna, geljek taryhyna öz üstüne bir gara ýa-ni nokudalýar. Şo gara nokudam şoluň ýüzünde her wagt bolar. Şoň üçin men Özbekistan hökümetiniň ýüzlenýän siz netije çykaryňyzda adalatly we öňüdüşli ýa-ni öňe garaşly netije çykaryň. Sebäbi bu diktatorlar ýykylar. Erteki günde özbek halkynyň öňünde we özbek häkimetiniň öňünde şu ýaly hakyky grajdan aktivistleri edenliňizi ma'lum bolar. Bu bolsa size agry getirmez. Özbekistan döwleti, Türkmenistan döwleti ýaly azat döwlet, garaşly döwlet. Şoň üçin şu garaşly döwletleri, ýani biziň ýazyjymyz Ahmet Saparagaň diýişýäli, şu ýaly grajdansk aktivistler daşyndan hop gelenler birinjilaryň hataryna gorap biljek adamlar. Olar terörist bolup türme goýmak, öz oturun agajyny çapmak diýmek. Şoň üçin biz Özbekistan halkyna Cuma tapar dädebaý gollamaly diýip maslahat berýär we Cuma tapar dädebaý diň azatlyk bermegini talap edýär. Indiki sözü men biziň ine efirimize goşulan ýörüýte Nora diýip biri var, şoň berjek bolýar. Artık siz berdi mi? Evet, berdi mi? Artık size söz vereyim, aydın siz. Selamun aleyküm vatandaşlar. Cuma Sapar hakkında aytsak, şu taýdam Türkiye devletinden şu taýda olan wagtlaram bir-iki sapar neme karakolan düştü bu problem var. Döre diýene Türkiye halkı elmedama goldadı ve şu taýdan hem kat balojny akuratny çykdy yani. Özbekistan milletinde de Özbekistan halkında da fikrimce bu zatlara hiç bir pričina tap bilmezler çünkü Cuma Sapar temiz bir oğlandır. Cuma Sapar yürekli ve yüreği temiz adamdır. Ben her zaman hem dostum deyip arkadaş deyip hakikaten hem bir güzel bir aktivist olarak yani hormatım beýikdir şol oğlana. Şu taýdan bir de şu Özbekistan'ın prezidentine yüzlenesim gelýär. Şavket Mirzayev, hormatly Özbekistan'ın prezidenti. Biz nadeyimse što siz gaty dogry bir şeýle etçeňize Cuma Sapar'ın hiç bir günäsi ýoklugyna her kim hem görüp otyr, Türkiye döwleti hem görüp otyr, bütün Türk milleti hem görüp otyr. Cuma Sapar'ı Türkler hem tanaýa, Özbekler hem tanaýa, Türkmenistan hem tanaýa. Yani bu zatlar yani bir yanlışlıkla bir yanlış bir karar alacağınıza hiç kaçan bir inanmayaz. Şoň üçin hayırsizden şu Cuma Sapar doğanımıza azatlık vermeyinizi haýyş ediyorum. Sağ olun vatandaşlar, söz bereniz için. Sağ olun artık benim sizin aydın söylediğinize goşulýan biz Şofkat Mirzaýewden hormatly prezidentden haýyş edýär. Cuma Saparyň işini adalatly seredip şoňa yani mümkinçiligi göre azatlyk bermenizi biz talap edýäs ve azatlyk bermenizi biz yani haýyş edýäs. Indi men sözü Musa geçirýän Musa biz ýene de bizim diskussiýamyza gaýdyp gelelim ýalnızca yani kommunikasiýa bir hirak boldy. Şu Cuma Sapar boýunça şoň ýagdaýy boýunça siz bize bir açyk maglumat berseňiz bolardy. Aýdyryn. Men Cuma Sapar'ı indi benim gayvanı tanıyan köp çıkışlarını seyrediyordum, izarlayadım.
şol Cuma Sapar'ın tarihi bilen ne kızıklanırsak, şol Cuma Sapar ilkince şeyle zorluk mecbur ettirip Özbekistan'ın KMB'si ya KGB'si şona zulüm görkezýärdi hizmet etmäne özüne hatarına koşmak için agent hükmünde tutup onu urýarlar, ýenýärler. Onun belki Özbek disidentlerin izinden izarlamak için agent hükmünde iwerle orsede ondan orsetten Türkiye gelýär. Türkiye'de Cuma Sapar özü arasa niyeti pek olan son hemşede adalet tarafını goldaýardy. Hep dünya Özbek halkı değil, Türkmen halkı, Kırgız, Uygur, Azerbaycan protestlerine de katnaşýardy. Bu öňden bäri gelen şu Karimov'un rejimi dowamında öňden bäri gelen komitetin usuly şu öz jenaýetini yapmak için Cuma Sapar'ı türme basmak karara gelýärler. Şoň üçin oğurlap kaçmak näme planlaşdyrýarlar. 12. yanvarda şu yılın 2022 yılın 12. yanvarında ve Türk gazetinin kararına seyretmezden Cuma Sapar'ı oğurlayıp Özbekistan'a iwerilýär. Indi häzirki döwürde suda garaşýarlar. Menem şol Özbekistan täze prezidenti Şavkat Mirziýew alyp barýan reformalaryny görýäs. Sivilizasiya döwletleriň arasında bir uly depkinli hereketler edilýärdi. İlkinci şu hereketler etmek için hükmen suratda adalet bolmaly, konstitusiya bil bağlamaly. Eger de biz Özbek halkynyň Özbekistanyň geleceğini goramak için, dikkatmek için, östürmek için hareket çek bolsak, hükmen suratda şol arasında ahlak arasında adamları goldamaly. Şoň üçin Cuma Sapar hiç günahı yok. Onu boşaltmalı ve uly näme zat etmeli, onu hormat etmeli. Yani nesip bolsa bu diktatör rejimi ayrılar Türkmenistan'da hükmen suratda Cuma Sapar bir näme paçotny grajdany hükmünde bizde Türkmenistan'da atgalar diýip berýän, Özbekistan'da da şonu ýaly umyt edýän. Sağ olun. Sağ olun Musa. Gaty dogry berläk geçdiňiz. Türkmenistan'a inni çalışmalar Türkmenistan'ın kapısına geldi. Türkmenistan'da çalışmalar inni bolur. Onu saklap bolmaýar. Putin'am saklap bilmeli. Beýleki döwletlerim saklap bilmeýär. Sebäbi Türkmen halky azatlygyny isleýär we talap edýär. Şo öwüşde bolanlar bize kömek eden döwletleriň wekilleri, ýa-ni Cuma Sapar ýaly adamlar biz hükman belläk geçirdi, hükman boldugyny eder. Şoň üçin Şavkat Mirziýew hormatly Özbekistanyň prezidenti siz şu gelecek zatlaryň gözüňde tutmaly bolýaňyz. Sebäbi siz siýasatçy. Siz Özbekistanyň geljegi üçin Özbekistanyň goňşy haklary bilen adalatly, awraýly, hormatly ýaşamak üçin köp zatlaryň öňüni ölçmeli bolýaňyz. Biz şonuň üçin size haýyş edýär şol Cuma Sapar Derdebaýew adalatly işini seredip şonu adatlyga goýbermeli. Men indik sözü bolsa ine bizim vatandaşymyz Myraly Garawumly şol Cuma Sapar Derdebaýew bilen köp wagtda gatnaşyp protestlara gatnaşan we bile tutulup ýa bir kamerada oturan ogluny berýär. Myraly, sizin şu Cuma Sapar hakynda goşşak dadyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Goşmakdan ziyade haskem aydılmalı zat, yani sizin bir işiniz ýaly или давайте, наверное, скажем, наверное, еще один раз и на русском языке для тех граждан бывшего Советского Союза, для тех граждан Узбекистана, а также правоохранительным органам Узбекистана, а также Özbekistan'ın halkına da bir niyetlerimiz, dileklerimiz hemişe gowluk bolsun. Hiçbir yurtda hiç kaçan uruş olmasın. O Özbekistan'ın ýagdaýy
o durnuklara hem olsa prezidenti yurdunun ganimet gowrak hem saklap oturan bolan ýagdaýynda da Özbegistanyň halkynyň azy birligi hem dillere destan azy birleşip bir etjek diýse de şonuň üçin hem Cuma Sapar Dädebaýy azatlyga çıkaracaktıklarına inanýan sebäbi gowlugyň üstünden barmajagy belli mukadden ve Özbekistan он в свою очередь он должен будет выполнять правила демократии по правам человека, эгер соблюдать edýän bolsa onun hökmüne suratda Cuma Sapar Dädebaýy azatlyga çıkarmaly diýen netijemiz bar. Sağ olun. Miraly aydan söýlegiň üçin hormatly Özbegistanyň halky. Mümkin bolsa men bir rus diline daýdaýyn bir kağız. Bol, bir minut. Hormatly Özbegistanyň halky. Biz siz bilen bir günne, bir asyrda, bir topar asyrlar ýaşap ýörmeli goňşulukda. Biz goňşulukda bir-birimizi çylap hormat goýmaly. Biz goňşulukda kynçylyklardan bile çykmaly bolýar. Häzir ine huk gelýär. Orta ýa-ni Merkezi Aziýanyň üstüne Putin ýaly ulu bir diktator, öňkü ýaly Sowet Soýuzy ýaly şu Merkezi Aziýanyň halklaryny ýene-de gurşap alyp öz yktyýarlygyna goýjak bolýar. Şol görüşde de biz ýene sizin bilen edil dogan ýaly birleşip görüşmeli bolarys. Şonuň üçin bizim aramyzda hiç ýyl düşünşmelik bolmaly däl. Cuma Sapar Dädebaýew hiç ýyl terrorist däl. Cuma Sapar Dädebaýew şol ýaly Putin ýaly daş ýerlerden Özbegistanyň üstüne hop gelende birinjilerin hataryna görüşip wepat bolup, gahryman bolup öljek adamdyr. Şonuň üçin uraýaly adamlar kömek etmeli, halk bolup, hökümet bolup kömek etmeli. Biz ine şonu size duýdurjak bolýar, ýatlatjak bolýar we size şu ýaly humanizma çagyrýar. Indi bolsa men sözi Ahmet Saparaga berýän. Ahmet Saparaga orça diýseňiz rusça diýin, şwedçe diýseňiz şwedçe diýin. Özüňiz saýlan. Более того, я бы хотел несколько слов сказать на русском языке. Вот за мной, как вы видите, моя библиотека. Часть моей библиотеки, она продолжается. И вот среди этих книг десяток минимум узбекских книг, художественных книг из Узбекистана в переводе на русский, есть даже на шведский перевод. И в том числе у меня есть еще и книга Ислама Каримова, где он рассказывает о великих подвигах Тимурлена. Вот такие люди, как Тимурлен, значит, проходят века, хотя в свое время они считались очень такими, может быть, экстремистами, террористами того времени, но они были храбрыми людьми, просто отборно храбрыми. И таких людей, храбрых наших батыров, время всегда выбирает как лучших людей. И я хотел бы поделиться сейчас одним своим наблюдением. Я внимательно слежу с того момента, как пришел к власти господин Шавкат Мирзиёев. Шавкат Мирзиёев хочет быть, и действительно, на мой взгляд, и есть на самом деле президент, который намного ближе к народу, чем Ислам Каримов. И это ко многому обязывает. Вот сейчас такой момент настал. В ваших руках судьба этнического туркмена, очень храброго парня Джума Сапара Дәдебаева, который требовал права для этнических туркмен Каракалпакстана, Узбекистана, а также и права каракалпаков. Но как уже наши соотечественники рассказали на туркменском языке, его требования, его действия Джума Сапара не ограничивались только такими требованиями, только вот нашим каракалпакским туркменам или каракалпакам. Нет. Джума Сапар, у него более обширный взгляд на нашу историю и на наших тюркских народов. Он боролся за права всех тюркских народов.
Он и уйгуров защищал от китайцев, он и узбеков защищал, их права требовал, и туркмен, и казахов, и киргизов, и так далее. И поэтому я бы очень хотел, чтобы Шавкат Мирзияев, его администрация, обратила внимание на суд, который состоится в Узбекистане завтра. Да, сейчас судьба Жумасапара Дедебаева в ваших руках, но вы сами находитесь тоже в руках эпохи, времени. Пусть это время запомнит вас как благородных людей, а не как мстителей там мелких. Конечно, государство, когда использует свои ресурсы, может сделать человеком все, что хочет. Но надо ли это делать? Я считаю, что чем стабильнее государство, чем оно чувствует себя увереннее, тем оно гуманнее. И поэтому я бы очень хотел, чтобы завтрашний суд, который состоится над Жумасапаром Дедебаевым, закончился не обвинительным приговором. Наоборот, дали бы этому молодому человеку время на размышления, и чтобы он в дальнейшем скорректировал свои выступления только на свободе слова, на свободе печати, и чтобы в его выступлениях было больше гуманности и так далее. Вот в таком направлении, если вы будете действовать благородством, наверное, это отзовется и в его дальнейших выступлениях. Но сажать его в тюрьму, этого бы не следовало делать. Потому что, исходя из сегодняшней ситуации, я бы хотел напомнить, что нас всех, народов Средней Азии, и узбеков, и туркмен, и казахов, таджиков, всех нас ждут, скорее всего, очень серьезные испытания. Не забудьте, что сейчас происходит в Украине. Вот такие же события могут начаться и у нас. И в такой момент такие храбрые люди, как Жумасапар Дедебаев, как понадобятся и узбекам, и туркменам. Все эти ваши подхалимы, они спрячутся. Их вы не найдете, когда начнутся испытания. А вот Жумасапар будет защищать с оружием в руках и Узбекистан, как гражданин Узбекистана, и Туркменистан, как этнический туркмен. И поэтому будьте гуманными и освободите его завтра прямо из зала суда. И это останется в истории как совершенно особый благородный поступок. Спасибо за внимание. Спасибо, Ахмед Сапарова. Я бы хотел добавить к этим словам, что мы все граждане Туркменистана присоединяемся к словам Ахмед Сапарова, который очень важно подчеркнул все эти моменты завтрашнего решения. Я бы хотел добавить к этому решению, что есть такая пословица в народе. Если разведчик работает, он ищет друзей. Если контрразведчик работает, он ищет всегда врагов. Господин Путин контрразведчик. У него вся система построена на том, чтобы искать врагов. И руководители Центральной Азии, они вышли все из народа, нормальные люди с нормальным менталитетом. Но, к сожалению, оказывается высокое давление на этих руководителей, их запугивают, и им последнее модное течение, террористы, простых граждан, которых хочет получить какую-то свободу или защитить кого-то свободу, сразу обзывают террористами. И вот этот стиль контрразведчика навязывается руководителям Центральной Азии. Я бы хотел ко всем им обратиться. Мы все братья, мы все сестры, мы все почти одно население тюркоязычное. Мы никогда не пойдем против государства. Мы никогда не пойдем для того, чтобы наше государство исчезло. Мы за свое государство будем умирать до последнего. Но сегодня, когда руководитель, послушав Путина, испугавшись, рассматривает любого активиста как террорист и начинает против него бороться, это ошибочно. Это очень большая ошибка этого руководителя. Потому что посмотрите на нас, посмотрите на этот экран. Муса с Америки,
Нурчан с Америки, Ахпер Сапара со Швеции, Мэр Али с Варшавы, я с Франции. Мы похожи на террористов. Мы никогда не призываем людей брать оружие. Мы, наоборот, стараемся дать знания, Конституции, знания, как законным путем защитить свои права. То есть мы усиливаем вашу власть. Послушав Путина или таких же, как Путин, может быть, у вас тоже в разведке есть так называемые контрразведчики, которые вам насаживают террористов, придумывают террористов, запугивают и вас вводят в другое состояние. Вы должны одно понять. Вы руководитель государства. Вы пришли для того, чтобы проводить реформы. Вы пришли для того, чтобы созидать. Вы пришли для того, чтобы дать своему народу такую свободу, которая бы им понравилась, и они жили свободно, как в давние времена. Но, к сожалению, вот в это направление ни один из руководителей не идет. Почему-то сложилась такая традиция, что если человек борется в среднеазиатских странах, то есть в Центральной Азии, за свою свободу, это террорист. Если человек занимается коррупцией, это наш друг, на кого можно положиться. То есть руководитель государства так смотрит. Вот это неправильно. Это неправильный путь нашего развития. Мы не против нашего государства. Мы за сильное наше государство. Мы за то, чтобы наше государство уважали везде. Мы за то, чтобы мы жили с братьями узбеками, казахами, киргизами, таджиками, как одна семья. Мы всегда помогаем по всему миру. Мы нигде не ссоримся с ними. Мы всегда их поддерживаем. Значит, мы один народ. Поэтому не надо искать террориста из Туркменистана в Каркалпаке, Джума Сапара. Он никакой не террорист. Никогда он не носил оружие. Никогда не призывал, брать оружие. Этот человек добропорядочный человек, который гуманный, который любит справедливость. Только и все. Поэтому мы очень надеемся, что завтра при рассмотрении дела в суде Джума Сапара Дадебаева власть Узбекистана будет присутствовать там, или представитель администрации президента присутствует, чтобы проследить, чтобы этот процесс проходил свободно, не под нагнетанием прессы или нагнетанием каких-то сил. Этот процесс проходил справедливо, гуманно и законно. Мы на это очень сильно надеемся. Теперь я слово хочу предоставить следующему нашему участнику нашего сегодняшнего выступления Нурчан. Нурчан, как вы думаете, вот сегодня ситуация такая, что в Центральной Азии уже пахнет свободой. Туркменистан почти подошел к свободе. Остался последний шаг. То есть выйти и убрать этого диктатора, который ничего не сделал для своего народа, который всяческими путями, нарушая грубо Конституцию Туркменистана, опозорив всю нашу страну на весь Туркменистан, он продолжает нарушать Конституцию. Вот когда есть такой человек в Туркменистане, и когда есть другой человек, как Шавкат Мирзоев, например, который старается для своего народа сделать максимально, показать своему народу, что правительство это и есть народ, который работает. Если обратить внимание, когда был ураган на часть территории Узбекистана и на часть территории Туркменистана, уважаемые узбекистанцы, уважаемые туркменистанцы, Шавкат Мирзаев поехал на самолете, на вертолете, помогал людям. Президент Туркменистана, так называемый, Гурбангулы Бердымухамедов, вечером давал концерт. Больше 1000 человек умерло, много детей умерло. С карусели улетали дети, и их еле-еле находили. Так вот этот человек, Гурбангулы Бердымухамедов, и Шавкат Мирзоев, это два разных человека. Если бы это Джума Сапар Дадебаев был бы в Туркмении, мы бы не рассчитывали на какую-то справедливость, и у нас никакой иллюзии не было. Но сейчас мы говорим об Узбекистане. Это другая страна, это другая нация. Просто вот этот гражданский активист, который человек Центральной Азии, человек, который хотел, чтобы вся Центральная Азия жила как братья, гуманно, справедливо, как мы раньше жили, как наши предки жили. Власти его задержали и хотят провести над ним показательный суд. Как вы думаете,
это поможет ли Узбекистану в дальнейшем государству, администрации президента наладить связь со своим народом? Или это только разозлит этот народ Узбекистана? И они увидят эту несправедливость, и расстояние разрыв между государством, то есть властью, и народом только увеличится. Как вы думаете, Нуржан? Я считаю, что уважаемый президент Мирзоев отнесется к этому справедливо и гуманно, и освободит Жумасапара Дедебаева из зала суда, так как говорится, вот здесь очень много было сказано в его адрес, очень хорошие слова в защиту парня, и я думаю, он учтет это, и давайте не будем вселять вражду между народами Туркменистана. Мы верим в вашу справедливость, гуманность, и очень надеемся, что вы примете решение отпустить Жумасапара Дедебаева. То, что у нас в Туркмении, конечно, это печально, очень печально. Ребята ни за что сидят, и у нас как бы на данный момент при этой власти нету никакой надежды, что отпустят наших ребят. Просто незаконно по некоторым статьям и обвинили ребят. Это несправедливо. Но мы верим вам, господин Мирзоев, что вы примете правильное решение и удовлетворите всех нас, активистов, наш народ. Спасибо. Спасибо большое. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые граждане Центральной Азии, на этом мы подводим итог нашего выступления в поддержку Жумасапара Дедебаева. И я попросил бы каждого участника сегодняшнего нашего выступления не больше минуты высказаться, и на этом мы завершим наш эфир. Поэтому первое слово предоставляю я Артык, который знает Жумасапара, который подсоединился к нам для поддержки Жумасапара. Артык, söz sizden. Артык, вы ешьте ми? У Артыка с коммуникацией есть небольшая проблема, поэтому я слово предоставляю Мирали. Мирали. Söz sizden, Айдар. Mikrofonu tut. Bağışlan, siz öçkene, sizden bellek geçtiniz, Akbel Saparağa da etti diyecek kolyanım. Biz aslında Orta Asya halkları olup ucu yurdun içinde birleşmeyen aladasını etmeli. Biz 70 yılla Esser'in dövrünü Orsiyetten peyda görmedik. Arak zavoddan başka köçemizde bağışlarsınız. Ve hazırki dövrde de bunların özbaşlık ösüşlerine yola koyulanda istesek hem istemesek hem kəbir yurtların başında Putinski rejimler oti, yani Putin'e değişli marionetkalar yurdun başında otiler ve bu bir hakikat. Ve Özbekistan bärde özünün pozisiyasını birinci koyandan Şevket Mirziyoyeva belki respekt diyendirin мы не поддерживаем войну России против Украины deyip baştan günlerine aytıp bilen birinci yurtlardan biri oldu şu. İlkinci çıkış edenlerden. Bizimki Türkmenistan'ın kaygezekkelerini olan vapşe vardı geçmiş karanak ve inanıyaz. Özbekistan hükümeti Jumasapar vardı adaletli karar çıkaracaktığını severi geçen yıl buna bizim grajlarımız deldiydiler. Bu gezekken bir içeri oturulmasıdır. Başlan. Özbekistan hükümetinin Jumasapar için adaletli karar alacaktığını, hatta hem zal suudundan hani indi belki nemen çağırdı başlan beni Qarabağstan'a ayrıl deyip çağırdı, eydi çağırdı, beydi çağırdı demekler mümkün. Nesip olsa adaletli karar alırlar.
ağır ceza çektirmezler inşallah. Sağ olun. Köp mıyralı. Indi men sözü bolsa Musa berýän. Musa. Ertir bizim aktivistimiz Cuma Sapar'ın ıkbal çözülýär. Cuma Sapar bir güne tutuldu. Men Özbekistanyň halkyna, Özbekistanyň jogapkar guramalarına yüzlenýän Cuma Sapar'ı adalatly seretseňiz, şonda hiçbir günah yok. Onun bar eden işi Özbek halkı üçün, Gargalpak üçün, Türkmen üçün, belki Türkiye milletler, Musulman milletlerin adalatını koruma için söz aydany. Başka hiç şeyden yok. Ol Onyalı Cuma Sapar'ın gününe düşen adamlar münglerçesi var Özbekistan'da. Ol inkvizisiya usulunu indi yatırmak gerek. Eğer Özbekistan'ın geleceğini tutup östürecek olsak devlet humanizm bilen kanun esasında bekleniyor. Eğer o zat olmasa, fundament olmasa devlet ösmeyer, devlet öz içinden yıkılıp başlayar. Bizim şonyalı batır mert olanları näme goramaly, olar hormat koymaly. Cuma Saparı şol näme inkvizisiya düşen olan pidası şol praktikany besetmeli. Men Özbek halkyna jogapkar adamlarına yüzlenýän. Cuma Saparı goýberin. Bizim Türkmen bilen Özbek arasında biz hemen doğan bir öňki däp bolup gelýän bir näme inkvizisiya usulunu yatırıp şolary ýokarda oturanlaryň işlerini kanatlandırmak için iki doğanlık halkın arasında uruş turizmalı değil. Bir zaten ayretmen. Sizden xahiş edeceğiz ve talep ediyoruz. Biz Cuma Saparı için hemşem görüşürüz. Sonra çelli. Sağ olun. Sağ olun Musa. Köp. Yine bizim şu firmamızda Liberty diyen bir aktivistimiz var. Biz şonu yankı söz vermedik yalnızca. Şunun için Liberty. Siz aytjak adınız aydın, vaktiniz var sizin. Sağ olun Murad. Menim Cuma Sapar bedavayi goldoyan şu wagda çelli ol bizim aktivistlik eden döwründe aty halkymyza dini bilimler, tarihi bilimler berip halkymyzy aty ruhlandyrdy. Ol köp men tanıyan oğlanlaryň hemmesi şonu aty goýardylar, şonu aty söýüp dinleýärdiler. Aty merd adamdy. Men ona adatlygy talap edýän. Yine de Cuma Saparı adatlykda görmek isleýär. Sağ olun. Sağ olun Liberty. Sizin golluğunuz için. Benim sözü yeni olarak Нурчана verýän. Нурчан, если у вас есть что-то добавить, мы на этом будем завершать. Каждый по одной минуте, вот последние слова свои в поддержку Джума Сапара может сказать. Слово за вами. Я хочу отметить, что он действительно вот герой нашего времени. Он призывал всех только честным путем, как бы справедливо бороться за свободу. И поэтому я прошу, еще раз прошу вынести справедливое решение. Парень ни в чем не виноват. И требуем и просим свободу Джума Сапар Дедебаева. Спасибо большое. Да, от имени нашего коллектива, от имени нашего народа. Спасибо большое. Мы все граждане Туркменистана поддерживаем Джума Сапара Дедебаева и просим власти Узбекистана, администрацию президента и Верховный суд Узбекистана отнестись с пониманием к его обстоятельствам и выдать справедливое решение. Следующее слово я представляю Артык. Артык siz beğendi mi? Bir de eşleyelim mi? Ova. Yine bir mın öz maslahatınız bolsa, arzuňyz bolsa ya da goldoňyz bolsa Cuma Sapara aytyp bilersiniz. Ondan biz efire oturmakçı. Aydın. Sağ olun.
Sağ olun, minnettar sizden. Cuma Saparı hakkında neçe aytsak amaydı vermeli. Cuma Saparı opşum Türkü milletler üçün katı hormada diyen bize bayrağı elmede maşı Türkü milletler üçün tutan olan. Yani Afganistan için hem gitti bu hani Azerbaycan için hem vardı, Türkmenistan için hem vardı, Özbekistan için hem vardı, Karakalpakistan için hem vardı. Varmayan konsolosluqları az olan. Yani her zaman hem adaleti göz önünde tutup millet horb olmasın, yurdum avadan bolsun deyip ılgap veren oğlandır. Şunun için Özbekistan'ın hükümeti inşallah katı bir doğru ve adalatlı karar çıkarar deyip umut ediyorum. Sağ olun. Sağ olun köp artık katı doğru belirlek geçtiniz. Yine Erdoğan'ın bir pikiri var, Turan devletlerini yığınap, Turan birleşiğini kurmak. Yine şu birleşiği kurmakta Cuma Sapar gürlemen eyyem işleri etpiyordu. Hem şu devletler gollap, Azerbaycan'da Ermenistan'ın uruş bolanına proteste çıkıp Azerbaycan halkını gollap, her yerde Cuma Sapar Turan birleşiğini kurmağına hakiki adımlarını vurkaydı. Hormatly vatandaşlar, inni bolsa biz gelin bizim yazıcımız, bizim şahirimiz, jurnalistimiz, bizim metbuatdaki opozisyon hareketlerindeki iň bir wajip adamyň biri bolan Akbel Sapara söz berdi. Akbel Sapara, siz bir jemleseňiz, ine şu bizim gepleşigimizi, bizim esasy şuňky temamyz Cuma Saparyň gollawy we Cuma Sapary, ýani Özbegistan hökümetinden Cuma Saparyň işini terdirenine adalatly we humanizm ulan çözmeli bir haýyş etjek bolduk şu çykyşymyzda. Siz bir jemläp berýäňiz. Tamam. Çok sağ ol. Doğrudanım inni häzir gören bir adamyň ykwaly bitigeminni. Şu wagt ertirki boljak suwtda bir ýaş türkmeniň ykwalyny çözmeli. Onu çözmelem özbek goňşularymyz, özbek gardaşlarymyz. Şoň üçin bu ýerde diňe bir ýöneköý suwt däl, iki halkyň arasyndaky gatnaşyga, onuň geljegine täsir edip biljek zatlar bar. Şoň üçin men ýene bir gezek özbek gardaşlarymyzdan Cuma Saparyň üstüne gerekmejek agyr günäleri ýüklemekden şeke durmagy haýyş edýän. Ýene de bir kagaz gösköni prezidentiň özüne yüzlenip aýtjak adam bar. Господин президент Шавкат Мирзиёев, вспомните себя в годы Джума Сапара Дедебаева. Наверное, вы тоже были горячим, таким молодым узбеком, который желал своему народу в будущем самое светлое будущее. И примерно так в эту эпоху суматохи, эпоху очень такой непонятной для многих, Джума Сапар также, как в ваши годы, я вижу, желает своему народу, и узбекам, и каракалпакам, и туркменам, всем тюркским народам светлое будущее. Если он в чем-то оступился, значит, как раз у вас есть возможность показать ваше благородство и дать возможность Джума Сапару осмыслить не только свое прошлое, но и будущее, и выбрать самый демократический путь борьбы, который предполагает ненасильственную борьбу за будущее своего народа и всех наших тюркских народов. Поэтому я бы хотел попросить вас, господин президент, не доверяйте судьбу Джума Сапара Дедебаева мастерам заплечных дел. Все-таки проконтролируйте, возьмите в свои руки вынесение приговора. И, как я уже просил вас, во имя нашего будущего общего, узбеков и туркмен,
постарайтесь, чтобы его освободили прямо из зала суда. Все-таки он еще очень молодой человек. Не стоит человеку в таком возрасте ломать судьбу. И это вам зачтется в дружбе туркмен и узбеков. Это запомнится не только туркменам, но и узбекам. Значит, вы сделаете то, чего никогда не могли бы сделать низкие люди. Президентам дано совершать великие дела. И эти великие дела иногда делаются очень тихо, мирно, буквально вот одним росчерком пера, одним словом. Значит, слово за вами, господин президент Шавкат Мирзиёев. Спасибо за внимание. Спасибо, Ахмед Сапар ага. Я также хотел присоединиться к словам, сказанным Ахмед Сапар ага, нашим писателям, поэтам, публицистам, нашим журналистам. Уважаемый президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев, я как политик последние 2 года очень внимательно наблюдаю за вашими действиями и смотрю, как вы руководите и управляете страной. Меня очень сильно тронуло, как вы делаете шаги к развитию своего народа. Я привожу Узбекистан в качестве примера в своих выступлениях. Если за последние 30 лет, 32 года Туркменистан в 91 году население Туркменистана было 3 950 000, и в 2022 году, через 31 год, население стало около 3 750 000, то Узбекистан с 20-миллионного 91 года населения, он вырос в 35-миллионное население за эти 31 лет. Это, естественно, заслуга руководителей, которые управляли Узбекистаном. Мы рады за все успехи узбекского народа. Когда я вижу, когда происходит трагедия узбекского народа где-то, вы как первый человек бежите и помогаете своему народу. Вы заботитесь о своем народе. У вас есть даже открытая телефонная линия со своим народом. Если мы не можем увидеть своего президента, он со своим окружением, с одним и тем же окружением ездит по вилаятам и показывает себя, весь народ его ненавидит и хочет его, весь народ уничтожить просто, то у вас совершенно другая ситуация. Нас очень радует, что появляются такие руководители, которые заботятся о своем народе. И вот в этой вашей политической стратегии, я думаю, что защита прав Джумасапара Дедебаева тоже будет ваша политическая стратегия. Это тоже будет ваша политическое действие, ваша политическая позиция. Потому что не бывает руководителя хорошего, если он несправедлив к своему народу, если он не уважает законы, которые он, как руководитель, должен быть, гарантировать эти законы. Hormatly vatandaşlar, şuun ine biz Cuma Sapar Derdebаевы gollamak boýunça çıkış etdik. Şu çıkışımızda biz esasy Özbek halkyna, Özbekistanyň prezidentina ýüzlenişler etdik. Bizim ine şöyle çıkış eden hemme vatandaşlarymız öz pikirlerini, öz arzularyny aýtdy. Biz Özbek halkyna öz ýüzlenişlerimizi etdik. Men gaty bolýan Şavkat Mirziýew, hormatly Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň soňky wagtlarda edýän uly reformalaryna seredip üns berýän. Orta Aziýada şonuň edýän reformalary gaty öňde gidiji. Gynansak da bir döwletde hökman hemme soralar, ýani adalatly çözüp bilenok biz oňa düşünýär. Ýöne haçanla Türkmen halkyndan şuraya çıkışlar edip Özbek halkyna ýüzlenişler edilenine, Türkmen halkynyň iň ýani öňüden opozisiýasy, demokratik platformasy ýüzlenene Özbek halkyna we prezidenta diýmek, şol bir adalatlıklar ine biz görkezýär we haýyş edilmede Özbek häkimeti şunu seredip doğrudan
üns verip doğrudan adaletli kanunları alıp adaletli çözümler beren ýagdaýynda ol gelecekte Türkmenistan'ın ve Özbekistan halklarının doğun dostluğunu dine berkiler. Inanın, Türkmenistan bolanna Berdi Muhammedow derler. Türkmenistan bolanna ine şu adamlar görýän ve şu adamlar görýän Türkmen halky görýän. Biz köplükdür. Biz 99% halk hemmemiz Türkmenistan'daki öz halkına karşı görüşen vatan düşmanı Gurbanguly Berdimuhammedow ve onun Serdar oğlu şoňa karşı görüşýär. Ýöne biz hiç wagt Özbekistan hökümetine ya Özbekistan halka karşı görüşmedim, görüşmerdim. Biz olar doğun ýaly hata edýär. Şu ýaly bizim doğunmaz bir kanun ýagdaýda tutulup bir güne ýa-ni cezatyna çekiljek bolan ýagdaýda biz aýtmasak bolmaýar. Şoň üçin biz size şu problemany ýaktyrýar ve sizden dine adaletli çögüde garaşýar. Biz size gatynanýar. Şunun bilen hormatly vatandaşlar, biz şu efirimizi gutorýar. Türkmen halky Juma Sapar Dädebaýewa azatlygy talap edýär ve özbek halkyna ýüzlenýär. Gollan Juma Sapar Dädebaýewy sebäbi Juma Sapar Dädebaýew ýaly gahrmanlar ýurtda bolsa, sizin ýurduňyz berk bol. Bir düşmanam gelip bilmez ve adaletli bol. Sağ olun hormatly vatandaşlar.